Eý jemagatlar! Eý hakyl zamanynda, ylym zamanynda, danyşgah zamanynda, tähsilat zamanynda, täýini rişte zamanynda, her kim özüm bilýän diýen zamanynda, her kim öz hakylyndan razy bolan zamanynda, her kim öz düşüminden, öz ylmyndan razy bolan zamanynda ýaşap beren türkmen doganlar! Pygamberimiz aýdýar, Buistu ilen nasi kaffa. Her pygamber bir zaman menen pygamberlik iberildi. Indiki pygamber gelende şeriaty nesh bolýar. Emma Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalamyň üstünden gelen Kurany Kerim we özüniň mübärek sünnetleri kyýamata çenli bolup durmaly. Ylym köpelen zamanynda adamlara jogapgü bolup durmaly. Teknoloji öňe gelen zamanynda Eý Muhammet şu barada näme diýýär diýip soralanda aleýhissalatu wessalam Resulullah şeý diýip aýtýar diýilýän pygamber. Her kim her işde bolsa bir adamlar bolýar maly kän bolýar. Bir adamlar garyp bolýar. Bir adamlar bolýar ýetim bolýar. Bir toparly ýetim saklaýan bolýar. Bir toparly karment bolýar. Müdir bolýar, reis bolýar, ahun bolýar, alym bolýar, wagyz bolýar, karger bolýar. Işi oňmaýan bolýar. Ýa bir toparly mydam işi oňýan bolýar. Ýa bir toparyň eline birden kän pul düşýär. Ýa bir topar adamyň elinden bir topar kän pul gitýär. Şulaň hemmeleriniň özüniň ýagdaýlaryny Resulullah aleýhissalatu wessalamdan tapyp başarýar-da. Ýagny her kim özüniň halyny, şu mahal her kimiň bir özüniň narahatysy, muşkili bar-da, Eý Hudaý-eý, men näme etsemkam diýýäň-de, gör Resulullah näme etipdir şu ýagdaýda. Bir adam ýetim saklaýan bolsa, Resulullaň-da ýetim saklaýanlyk halyny gözlämaly. Eý, ahunjan, mydam meň işim oňana. Men gülsem gapdalymda narahaty bar-da, Resulullah-da şeýlemişdik-dä. Bir, bir towar adam birden garyp bolýar, maly hiç zady ýok bolýar, muny Resulullahdan tapyp başarýar. Enemiz hezreti Aişa aýdýar, Bir aýlap Pygamberjan bilen öýünde hurma bilen suw içdik, iýmäne çöregimiz ýokdy diýýär. Şo günlerde-de Pygamberimiz mydam güler ýüzlüdi diýýär. Indi aýtjak bolýanymyz, eý jemagatlar, dünýe boýunça gaýgysyz aýdybermeli bir gürrüň geň zat, bir ynsanyň zindiginamasyny sept edilip goýlanda, nähätde zindiginamany sept etip bolýar, bir adamyň biografiýasyny? O belli zat. Hamana dünýä gelipdir falan obada, medersesini, ibtidaýysyny falan medersede okypdyr, soňram falan danyşgaha geçipdir, falan bolupdyr, näme bolupdyr, şeýlekgini gidilýär. Emma Resulullah aleýhissalatu wessalamyň dünýä gelenden bölek-bölek tä 40 ýaşa gelýänçä, emma 40 ýaşdan tä dünýeden geçýänçä tike-tike tamam ýagdaýlary sepitşede-de bir Mukdaryny aýdyp bereýin inşallah. Resulullah aleýhissalatu wessalam mübärek gerşiniň süňkleri zahmul karadis mübärek gerşiniň süňkleri we mübärek elleriniň süňkleri ejizlige görä bireme ýogyrrak adammyş. Baidu ma beýnel menkebeýn Mübärek iki gerşiniň arasy bireme giňmişdi. Mübärek gursagynyň ortasyndan tä mübärek göbegine gelýänçä bir mukdar ştaýynyň gyly barmyş. Mübärek gözleri kiçiklikden bireme olakanmyş. Mübärek katdy küle-de dädi we uzyn moýly dädi. Göreňde dört gyraň adamdy. Oňam göreňde uzyn boýly dälmiş-da Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam, ýöne küle-de dälmiş. Emme hamana Pygamberimizden uzyn boýly bir adam Pygamberimiziň ýanynda duranda, hiç wagt Pygamberimiziň üstünden gözläp başarmaýanmyş-da. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam uzyn boýly Pygamberimiz bilen ýüz gezekden kän oturyşdym diýýär. Oňam käde sahabalar gadym jahylyýet zamanyndan agzap gülüşerdiler diýýär. Pygamberimiz-de aralarynda oturyp. Güler ýüz bilen aralarynda durardy, we huwe säkit, keplemänjik durardy diýipdir. Güler ýüz bilen ýüzlerini gözläp bakar durardy diýipdir. Narahatçylygy, mes'uliýet mübärek gursagynda doly-da bolsa, emma mübärek ýüzi mydam güler ýüzlümişdir. Mydam güler ýüzlümiş. Bir wagtda Pygamberimiz otyrka kän sahabalar gelipdir ýanyna. Bir topar sahabalaň dişi sam-sary agzy islenip duranmyş. Miswak görmeýänmiş. Bir adamyň ýüzüne utandyrmazdy diýýär. Ohamhanam hutba okymaly bolup minbere çykanda aýdypdyr, Eý sahabalarym diýipdir. Siziň birnäçäňiz bolýa diýipdir, meň ýanyma gelende dişlerini saraldyp, agzyny ýysladyp gelýä, arassalak gaýtsa bolmaýamy diýipdir. Temiz bolup geziň diýipdir. Arassa bolup geziň diýipdir. Ýagny mydam utandyrmardy diýýär bir adamlary. Sen nätdiripbäň pygambaryň ýanyna gelip diýip ýüzüne aýtmardy diýýär. Minbere çykanda bir topar adamlar şeý diýýär, şeýtmesin şony diýip, Ýa-da bir adam şol işleri etse biderek bolar diýip, adamlara umumylykda düşündirerdi diýýär. Eý jemagatlar! Resulullah aleýhissalatu wessalamyň syfatynyň biri, Eý ulakan adamlar! Öýüň içinde baş, obada baş, ýaşululykda baş, ahunçylykda baş, karylykda baş, hemmämize dersdir bu gürrüňler. Kâne ýebde'u men lakiýehu bisselam Kâne ýebde'u men lakiýehu bisselam We bir towar rowaýatlarda Kâne ýebderu Sahabalar çemelenýänmişjikle, Şu gün pygambarymyzy görsem, äwwel özüm salam bererin diýip. Emme aňyrdan garasy görlende pygamberjan Esselamu aleýkum diýenmişdir. Wagt bermerdi biz önçäk salam bereýli. Mydam özi äwwel salam bererdi diýýär. Kana ýebderu men lakiýehu bissalam. Her kim sataşanda aňyrdan garasy görünende Esselamu aleýkum diýýärmişdik Resulullah jan. Tarapa wagt bermerdi diýýär. Eý jemagat! Sahabalarynyň biri öz içerisinden Hezreti Enes ýaly hadym ýa zenanlarynyň biri Ýa Resulallah diýip bir zat aýtjak bolsa, Resulullah näme diýenmiş? Lebbeýke diýenmiş. Hytmatda diýenmiş. Lebbeýk diýenmiş. Bir baş adam şeý diýmeli. Lebbeýke diýenmiş. Hazreti Amr ibn al-As aýdýar, Pygamberimiz diýýär, her kim ýanynda oturyşanda, Eý, men ýaly gowy görýän adamsy barmykam diýdirýär diýýär. Oňam bir gün men oturdym ýanynda diýýär, Bigader men gowy täbil alýar, bigader men gowy täbil alýar, aý şundan soraýyn-da, men ýaly gowy görýäni barmykam şuň diýip soradym diýýär. Ýa Resulallah, meni kän gowy görýäňmi, Ebu Bekr Sytdygy kän gowy görýäňmi diýdim diýýär. Pygamberimiz-de dogrusyny aýtdy, Men Ebu Bekr Sytdygy beter kän gowy görýän senden diýipdi. Ýogsa şony soramasam, Ebu Bekr Sytdykdan nade meni kän gowy görýärmika diýip ben, edip men täbil alşyny göremde diýip. O hem wehbi bolmady. E, ýa Resulallah, meni kän gowy görýäňmi, Omary kän gowy görýäňmi diýdim diýip. Onda Omary kän gowy görýän diýipdi. Ýa Resulallah, meni kän gowy görýäňmi, Osmany kän gowy görýäňmi? diýdim diýýär. Ol Osmany kän gowy görýän diýipdi. Hezreti Amr ibn al-As näme diýýär? Hä, diýýär, sorap ýörmelilämişdik diýýär. Goý diýýär, men ýanak gowy görýän ýokmyka diýip gezibermelimişdik diýýär. Olar Resulullah jan öz mähebbetinden, güler ýüzlüliginden, şirinliginden, nurundan, rahmatyndan, sekinetinden, üstündäki dökülip ýören berekedinden her kim ýanyna gelse, Aý, men ýaly gowy görýäni ýokdur, içerisinden nada meni gowy görýär diýdirerdi diýipdir.